Türkmenistanda ýokary gujaýlarynda okumak isleýän raýatlar üçin goşun gullugyny ýyda tüýşürmek prosesi hasam çylsyranlaşdy. Harby belli alýan bölümleriň ýyladyň goşun gullugyny ýyda tüýşürmek baradaky arzalaryna seretmekden ýüz öwürýän wagtynda daşary ýurt uniwersitetlerinde okuyan türkmen raýatlarynyň enatalaryna olaryň harby borjyny ýerine ýetirmekleri üçin watanyna gaýtarylmagyny talap edýän duýduruşlar berilýär. Balkan vilayetinde iraty harby hataw alýan bölümler indiki okuw ýylynda uniwersitetlere girmek isleýän ýaşlar üçin harby gullugy ýyda tüýşürmek baradaky odal kabul edilen ardalary kanagatlandyrmaýar, täze ardalary kabul etmekden ýüz öwürýär. Tersine şeýlerde bilen ýüz tutup harby bölüme barandar destine goşun gullugyny alynýar. Bu arada Azatlyk radiosynyň vilayetdäki habarçylary 10 oktýabrda maglumat berdiler. Günbatar tebitinden gelen bu habarlar 1 oktýabrda başlanan goşun gullugyna göýtki çagyryşa gawat gelýär. Habarçylar bilimini dowam etdirmek üçin harby gullugy ýyda tüýşürmek isleýän ýaşlaryň köpdigini bellediler. Türkmenbaşydaky çeşmelere görä goşun gullugyny ýyda tüýşürmek üçin geçen hepde şäheriň harby bölümine onlarça adam ýüz tutupdyr we olardan 50 töwereginiň ardasy ret edilipdir. Olaryň köpüsi goşuna çağrylypdyr. Şeýle ýagdaýa düşen Türkmenbaşynyň bir ýaşaýjysynyň aýtmagyna görä, oňa berilen resmi düşündürüşde ardalaryň köpdigi we her etrafy üçin göz öňünde tutulan kwotanyň eýem dolandygy aýdylypdyr. Yerli harby edaralardaky ýagdaýdan habarly çeşmäniň sözlerine görä, Balkan vilayetynyň her etrafynda goşun gullugyny ýyda tüýşürmäge ruhsat berilýän ýaşaýjylaryň sany 60 adamdan geçmeýär. Çeşme 150 töweregi orta mektep bolan Türkmenbaşy şäheri üçin bu gaty az diýip belliýär. Şol bir wagtyň özünde de adynyň agdalmazlygy şertinde azatlyk bilen gürleşen çeşmeler uniwersitetlere girmek üçin goşun gullugyny ýyda tüýşürmäge mümkinçiligi bardygyny bellärler we munyň 40 000 manat möçberdäki para durýanlygyny öňe sürýärler. Türkmenistanyň Merkez bankynyň kursy boýunça 11,5 000 Amerikan dollaryna barabar bolan bu puly tölemek köpler üçin el ýeterli däl. 40 000 manat mokdarda talap edilen para köpler üçin ýeterli däl. Muny töläp bilmedik. Enatalaryň çağrylary goşun gullugyna gidýärler diýip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosy bu maglumatlary Türkmenbaşydaky harby guruluşlaryň wekillerinden resmi taýdan tasdikladyp bilmedi. Bu aralykda Azatlyň habarçylary daşary ýurt uniwersitetlerinde bilim alýan ýaşlaryň enatalaryndan çağrılarynyň harby gullugy ýerine ýetirmek üçin watanyna gaýdyp gelmeginiň talap edilýändigini habar berdiler. Mundan öňe Türkmen News neşri Türkmenistanyň goşununda harby gulluga çağrylýanlaryň sanynyň daşary ýurtlardan gaýdyp gelen raýatlaryň hatawyna artdyrylýandygyny habar berdi. Adaty uçuşlar täzeden başlanandan soň öýlerine dolanmak kararyna gelen daşary ýurt uniwersitetleriniň studentlary goşun alynýar. Olary dürli bahanalar bilen goşun gullugyny ýyda tüýşürmek barada kanunda göz öňünde tutulan mümkinçiliklerden mahrum etmäge synanýarlar diýip garaşsyz neşir 5 oktýabrda çap eden maglumatynda ýazýar. Şol bir wagtyň özünde de habarda aýry başga sebetlerde meselelerin dürli usullary bilen çözülýändigi bellenýär. Şeýlelik bilen Mary vilayetinde goşunda gulluk etmedikleriň hemmesi goşun alynýar lebapda alalaşmak mümkinçiligi bar diýip Türkmen News ýazýar. Neşir köp studentin tomusky diýen çalyş mövsüminde Türkmenistana möhlete geçen pasportlaryny çalyşmak üçin baranlygyny belliýär. Türkmenistanda harby gullugy çağırış ýylda 2 edek 1 aprelden 30 iýuna çenli we 1 oktýabrdan 31 dekabra çenli amal aşyrylýar. Harby gulluk hökmany hasaplanýar, şertnama boýunça gulluk ýa-da alternativ gulluk ýurtda göz öňünde tutulmaýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun ýaragly güýçlerinde etkerlere ýowuzlyk, açlyk, lukmançylyk kömeginiň bolmazlygy, ul etkerleriň we harby ýolbaşçylaryň ýaşlara zulmy ýaly problemalaryň bardygyny boyun almaýarlar. Harby gulluga çağrylýanlaryň arasynda ölüm we yaralanmalar ýaly pazygaly ýagdaýlar Türkmenistanda giňden ýaýran. Goşun gullugundaky agyr şertler köpleri goşundan gaçmaga we ýolbaşçylara para bermek üçin mümkinçilik gözlemäge mejbur edýär.